Assalamu alaykum hormatly teletomaşaçylar. Hormatly prezidentimiň ýörüýeti karar esasyny Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyk institutyna döredilen ýaş diplomatlar mekdebiň çägine geçirilen Farahatçylygyň ýaş şaparlary adly akyl paýhat bähdeşigimiň birinji tapyryna başlaýar. bu tapyrym temasy Oğuz Xanyň eýamy Türkmen diplomatiýasynyň taryhy kökleri diýilip adlandyrylýar. İlim günüm, altı oğlum doğamım, 24 ağtığım kovum rovanım. Nece müddet jahanı ýerlik eyledik, görgönmizden kän kelamat söyledik. Hiç kete kılmadık kaf, iyilge cebir görsökteki eyledik sabır. Taglimatım, rayetimi iyiletti. Rayet ilim, bir kararga yol tuttu. Necem yılla, vatan girgizdik iyilge, beyik hanlık açtık, bu Türkî dilge. Ana oğullarım, eriňiz bir peýgamdan maňa beriň. Kulak koyun. Yadda saklan. Yekelikde asgınsınız. Bilelikde üstünsünüz. Hormatly prezidentimiz özüniň döwlet kuşuramanyna şeýle diýär. Biziň ady rowayatlary öwrülen atamyz Beýik Oğuz Han döwletiň güýjüniň we halkyň awadançylygynyň ilkinji nowatda döwletiň içinde tertibiň berja edilmeginiň baglydygyny, her bir adamyň begdadanyň hem garamaýyň hem öz borç ygtyýarlyklaryny takyk ýerine ýetirmeligini aýdypdyr. Arkada prezidentimiziň çuňur pähim paýhata ýurulan Türkmenistan bitaraplygyň mekana atly kitabyna Oğuz Xanyň Türkmen halkynyň hoş niýetliligi, parahatçylyk söýjüligi ýurulan daşary siýasatynyň göz başynda durany hakda şeýle ajaýyp jümleler bar. Oğuz Xan hakyndaky hekayatlaryň esasy mazmunyna parahatçylykly ýörüşler beýan edilýär. Gün tuğ bolsun, gök goragan diýen ajaýyp fetrlerden Oğuz Xanyň bütewilk taglimatynyň esaslary jemlenilýär. Oğuz Xanyň ýörüşleriniň esasyna parahatçylygyň kulli adamzat üçin belli wagtynyň ýok hakyndaky pikir ündölýär. Ýa hökümdarlyk, peýkam, ýylçy diýilip hatap edilipdir. Hormatly bähdeşige gatnaşan dalaşgar okuwçylar, siziň içiňizde öz ukyp başarnyklaryny görkezip, wagtyň geçmegi bilen ýurdumyzyň diplomatiýa gullugyny zähmet çekip, öz gazanan ukyplaryny we başarnyklaryny hormatly prezidentimiziň zemin togalagynyň ähli halklarynyň arasyna awadançylygy, parahatçylygy hem-de döwletleriň özara bähwitli hyzmatdaşlygyny üçin etmäne gönükdirilen siýasatyny durmuşa geçirmeklige ýardam etmelisiňiz. Şu gün biz bu uğurda ilkinji adımlarymyzy edýäris. Ine Türkmen milletiniň esaslandyrjy Oğuz Xan hut şeýle wesiýetlerini öz nesillerine beýan edipdir.
Ey parahatçılığın yaş çaparları, budur ki sizlerge menin vesiyetim. Muni herkes kursağına beslesin. Size miras koygon altın yayımdan çıkan iş bu parahatlık peykamın barıp yeten yerlerin o meydanın seyran bilip şavat bedev segretkeysiz. Oğul kovmunu bütün dünya yayratkaysiz. Adalatın sapınna duracak nesillerinizi örnötkeysiz. Adam eklinin ayak seken yerine bir varın arştan nurlar döken yerine dine hayır ihsani, hoş niyeti, akıl paykası, yağışlığı ve müdümlüğü yaygaysız. Hoş söz birle düşmanınızı dost eylen. Yolunuzu doğru dürüst hem rast eylen. Dile varlığınız, rekimdarlığınız birle ganim düşman her çak lerdana gelgey. Humay kuşu başta pervada gelgey. Sizin akla, paykasa, alala şokulluk etmek hakkındaki çağıryan yürek sözünüz küllü zeminine yanlanıp durgoy. Ey menin pekimli neslim, yaş çaparlarım, hergiz pendedinin parahatlık kelamım, yetirin gelcege oğul salamın, ilçisi bolgoysiz rövşen zamanın. Bu oğul atamızın vesiyet eden adalatın kemani ve parakatçılığın kelamı olan peygamdır. Size berkarar devletimizin bahtiyarlık dövrünü, parakatçılığın yaş şaparlar hükmünü, avadançılığı berketmek, ahlımın ulaşı kazanmaklığa yardım etmek ve durluk ösüşü üçün etmek payı düşer. Gelin ilki ölen bizim akıl paykaz bäseşigimize adalatly eminlik etjek we sizin soralarınıza beren jogaplarynızı bahalandyrjak pehimdarlar geňeşiniň agzalary bilen tanış bolalım. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtlar bölüminiň geňeşçisi, Türkmenistanyň adatdan aşar we dowlat ýaly ilçisi Nurberdi Amanradow, Türkmenistanyň Döwlet Çepeçilik Akademiýasynyň mugalimi, Türkmenistanyň Magtumradan naqy halkara bayrağının eýesi. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy, Türkmenistanyň halk suratkeşi Saragat Babaýew, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Taryh we Arkeologiýa institutunyň esasy ilmi işgäri Kakajan Bayramow. Bäsleşigimize gatnaşy okuwçylar bilen tanıştyrmagyň wagty hem gelip ýetdi. Gelin olar bilen tanış bolalım. Oyun meydançasyna Aşgabat şäheriniň 21-nji ýörütleşdirilen terbiýeçilik mekdebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Ahmet Ataýew çağırylýar. Ahmet Ataýew, Aşgabat şäheriniň 21-nji ýörütleşdirilen terbiýeçilik mekdebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus, İnglis we Hytaý dilleri bilen gyzyklanýar. Spordyň futbol, basketbol, kuşt we şaşka ýaly görnüşleri bilen meşgullanýar. Okuwynyň boş wagtlary saatçylyk sangaty bilen gyzyklanýar.
Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň 69-njy orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Akgül Bazarowa çağırylýar. Akgül Bazarowa Aşgabat şäheriniň 69-njy orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy. Tarih, daşary ýurt dilleri bilen gyzyklanýar. Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Gaýrat Begaliýew çağırylýar. Gaýrat Begaliýew Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň okuwçysy. İnglis dili, türkmen dili, rus dili, türk dilini özleşdirýär. Sportun judo görnüşi boýunça 3-nji orny Türkmenistanyň açyk çempionaty we Aşgabatyň açyk çempionatyna eýe bolan. 10-njy sınıfda Türkmenistanyň taryhy dersinden olimpiadaga gatnaşan. Ol ykdysadyýet we menejment, diplomatik protokol we etiket ugurlary bilen gyzyklanýar. Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň 9-njy sınıf okuwçysy Hatice Ezizowa çağırylýar. Hatice Ezizowa Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň 9-njy sınıf okuwçysy. Türk, rus, inglis, fransuz dillerini oňat bilýär. Sportun basketbol, tenis, voleybol görnüşleri bilen gyzyklanýar. Oýun meýdançasyna Taparmurat Türkmenbaşy adynaky umumy bilim berýän ýöreteleşdirilen mektep internatynyň 10-njy sınıf okuwçysy Nurana Hudaýberdiýewa çağırylýar. Nurana Hudaýberdiýewa Aşgabat şäherindäki Taparmurat Türkmenbaşy adynaky umumy bilim berýän ýöreteleşdirilen mektep internatynyň 10-njy sınıf okuwçysy. Okuwundan daşary, tarih we inglis dili dersleri bilen gyzyklanýar. Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Ýaşymrat Öwezow çağırylýar. Ýaşymrat Öwezow Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöreteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Türkmenistanyň Magtymul adynaky ýaşlar guramasy we Gujurly nesil okuw merkeziniň birlikde geçiren kitap okumak bäýleşiginde 2-nji orny, ýene-de 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly geçirilen bäýleşiklerin çäginde etrap tapgyryna inglis dili dersi boýunça 3-nji orny, 2020-nji ýylyň 27-nji fevralyna Altyn asyryň altyn zehinleri atly bäýleşiklerin çäginde şäher tapgyryna inglis dersi boýunça 3-nji orny, 2021-nji ýylyň mart aýynyň 18-ine geçirilen Altyn asyryň altyn zehinleri atly bäýleşiginiň etrap tapgyryna inglis dili dersi boýunça 2-nji orny münasip boldy. Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýöreteleşdirilen 37-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Irşad Rozy ol inglis, fransuz, nemes, rus we türk dilleri bilen gyzyklanýar. 2019-njy ýylyň sentýabr aýyna geçirilen internet olimpiadasyna tarih dersi boýunça 1-nji orny, altyn medaly, 2020-nji ýylyň ýanwar aýyna geçirilen internet olimpiadasyna tarih dersi boýunça 3-nji orny, 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna geçirilen internet olimpiadasyna inglis dili dersi boýunça 1-nji orny, altyn medaly, 2020-2021-nji okuw ýylynda geçirilen Altyn asyryň altyn zehinleri atly alymy dörejilik taslamalar bäýleşiginiň etrap tapgyryna 1-nji orny, format hatyna 2021-nji ýylda geçirilen ýaş alymlar bäýleşiginiň ýaşlaryň arasyndaky alymy işleň bäýleşiginde 3-nji orny, şahadatnama münasip bolan. Ol tarih, diplomatik protokol we etiket daşary ýurt dilleri bilen gyzyklanýar. Oýun meýdançasyna Aşgabat şäheriniň 96-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Aýna Seýidowa çağırylýar. Aýna Seýidowa Aşgabat şäherindäki 96-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Ol rus, inglis, türk dillerini özleşdirýär. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzy birlige rowan. Senasy
dillerde yanlanya öwran, Oğuz yayi, adalatın kemani, Oğuz okuy, parahatlık kelami. Yayi baştır, okuy ilçi Oğuz'un, Pendi kem olmasın dağdan doğumun, Ata baba felsefesi kovumun, Oğuz yayi, adalatın kemani, Oğuz okuy, parahatlık kelami. Oklar cemmolunna heri dövülmez. Bütövlük dünyadadır dövürlün. Ağzı birlik nişanına övürlün. Oğuz yayi, adalatın kemani. Oğuz okuy, parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı qaradan, Oğuz yayi, adalatın kemani, Oğuz okuy, parahatlık kelami. İyiller ceviz olsa, maksatlar mırat, hak söyün kişiden qalar yağşı at, himayet islene, çelgi, güç kuvat, Oğuz yayi, adalatın kemani, Oğuz okuy, parahatlık kelami. Dessurdur, gök gülen zemini bağlan. Siyaset, köngüllün küysünün ağlan. Ilahdan peşkeş, üytgüşük hal var. Oğuz yayi, adalatın kemani. Oğuz okuy, parahatlık kelami. Çağı yayran ilim, coşğa kalp bugün. Adın zavıd etmiştir, törün kalpların, dostluğun eyledi, dünya halkların, arka dağın, insan perver kelami, Oğuz yayi, adalatın kemani. Bähtäşigimizde gatnaşan okuwçylar bilen tanışygyňyzy tamamlan bolsak, gelin bähtäşigimiziň esasy tapyryna başlaýyn. Täkimdarlar geňeşiniň mürdelerini, sowallar bukçasyny getirmegini haýyş edýäris. Hormatly okuwçylar, sowallar sebedine size beriljek sorawlar bar. Sizin her biriňiz sorawlary özüňiz saýlarsyňyz. Size sorulara cevap vermek üçün wagt beriler. Şonun üçün hem ören, ünsü bolun we gowy pikirlenin. Mürzeler sowallary paýlan. Hormatly teletomaşaçylar, ilkinji soraw saýlap oňa jogap bermek paýy Aşgabat şäheriniň 21-nji terbiýeçilik mekdebiniň okuwçysy Ahmet Ataýewiň paýyna düşýär. 21-nji soru. Beýik Oğuz döwletiniň gaý nesliniň soňky hökümdary kim boşandan soň Oğuz döwletiniň ýerleri nähili bolup bölündi? Ahmet, siz soraw taýar bolsaňyz jogap berip bilersiňiz. Oğuzhan öz alsan oglusyny 3 uly ogluny, 3 kiçi ogluny 2 böldü. Her 3 oglunyna 3 tane ok berdi. Ok berip her birine uly oglunyna bir atakya, kiçi oglunyna bolsa bir atakya. Ahmet, elbette sizin berýän jogabyňyz ol Oğuz hanyň gowumlarynyň arasyndaky gatnaşyklara degişli. Emma sorawda
Oğuz neslinin iň soňky hökümdary, şondan soň Oğuz döwleti bir näçe türki halklardan döredilen döwletlere bölündi. Oğuzlaryň soňky hökümdary barada gurrun gidýär. Şu wagtyny näme aýtyp berer? Siz şu ýerde doğrudan hem musulmançylygyň taryhyny uly ýyl galdyran käbir döwletleri esaslanıp bilersiňiz. Oğuz hanyň oğullaryndan we agtyklaryndan aýdan nebereler dünýäniň dürli künjeklerini özleriň döwletlerini döretdiler. Ni şular dogrusyna şu döwletler bilen baglanşykly olaryň şol bizim Oğuz kowmunyň nesli hökmündäki taryhdaky ýyl galdyran orny dogrusyna gowy pikirlenseňiz, siz olar barada bilersiňiz. Oğuzlardan gaýdan haýsy döwletler bilýänsiňiz? Ahmet gynansak da siz bizim sorawymyza dol we dogry jogap berip bilmediňiz. Şonuň üçin hem siz dron ýeriňizde galmal bolýaňyz. Emma bizim bähteşimiziň şertine laýıklykda sizin dogry ýa-da ýalňyş jogap berenligiňizi Fähimdarlar geňeşi kesitleýär. Fähimdarlar geňeşi Ahmet inniki ädimini ätmäne münasipmi? Onu yerinde durmaňyzy size haýyş edýär. Hormatly Fähimdarlar geňeşiniň agdalary, hormatly okuwçylar, bu diňe bir akyl paýkazyň bähteşigi däl, eýsem ugur tapyjylygyň hem bähteşigi. Şonuň üçin hem size berilen sowallary jogap bermekde diplomatiýada iň zarur enlik bolan ugur tapyjylygy ulanmaňyzy haýyş edýär. Biz akyl paýkaz bähteşigimizi inniki oýunçymyz bilen dowam edýär. Bizim inniki oýunçymyz Aşgabat şäheriniň 69-njy orta mekdebiniň okuwçysy Akul Bazarowa. Siz sorawňyzy açyp bilersiňiz. 48-nji soraw. Pazarlyk halysynyň merkezinde näçe göl bar we gölleriň sanynyň aňladýan manysyna değişli alimleriň pikirleri. Siz bilýärsiňiz, pazarlyk haly iň gadymy haly hasaplanýar. Şonuň göllerini, gelip çykyşyny, ol ýerdäki naşlar öwrenmek elbetde ähli döwürlerde hem alimlaryň paýyna düşüpdir. Akul, size berilen wagt başlandy. Akul sizin wagtyňyz tamamlandy. Sizin bu soraw boýunça pikiriňizi dinlemeňizi haýyş edýär. Men bu sorawny bilemem. Fähimdarlar geňeşi okuwçymyz bu sorawa jogap berip bilmedi. Şonuň üçin hem men okuwçymyzyň ýerine almagyny teklip edýär. Akul aslında bir soru, düýpli soru. Bir Oğuznama bilen baglanşykdan türkmenleriň tire taýpalar bilen Oğuzhan altyklarynyň jenler bilen baglanşykly. Bu soru şu wagt bilmeseňizem bir maslahat berýär, soňuny wagt tapyp okap öwrenip. Sağ olun pikiriňiz üçin. Akyl paýkaz bähteşigine gatnaşyjylar biz oýnamyzda inniki okuwçymyz bilen dowam edýäs. Biziň inniki okuwçymyz dil derslerine şoňlaşdyryp öwredýän 187-nji ýöretilişdirilen orta mekdebiň okuwçysy Gaýrat Begalif. Gaýrat, siz sorawnamagy açyp bilersiňiz. 10-njy sorawnama. Ilkinji tapylan Oğuznama haýsy döwrede işli? Soraw düşnükli. Oğuznama epasyna ýylad eden öňkü 5-40-njy ýyllar aralygyndan Oğuznama destany bir näçe şahyrlaryndan ýazylmagyndan ýagny Sezer Terakimi, Aliya Erganakon destan Tumarşa destanynyň şol döwürlerde 1-nji asyrdan 10-njy asyr aralygynda degişli bolupdyr. Oğuznama ol doğrudan hem ähli türkileriň umum taryhyny eýe bolan gymmatly eseri hasaplanýar. Emma onuň birinji gol ýazmasy, onuň birinji nusgasy taryhda näçinji asyra degişli hasaplanýar. Ol haýsy ýazywyna emele geldi. Men size bilmek üçin aýdaýyn, Oğuzlar dünýäniň çar künjeklerine ýarapdyr. Şolaryň esaslary Kavkazda, Merkez Aziýada, Eýranda ýaşapdyrlar. Demek şol ýerlerde emele gelen Oğuz ýazyklarynyň biri şol gadymy Oğuznamanyň iň esasy solaryň biri hasaplanmaly. Şonuň üçin hem bir sorawmy takyklamak üçin, şonu düzeltmek üçin size mümkinçilik berýär. İlkinji Oğuznama haýsy ýazywyna we näçinji asyra degişli? 540-njy ýyllar aralygynda, ýagny 3-nji asyr töwereklerinden. Fähimdarlar geňeşi biziň oýunçymyz sorawmyza ýalňyş jogap berdi. Bu boýunça pikirlerinizi biz bilen paýlaşaýsaňyz.
Doğrusunu aytmaly, yani düşünce var okuçymyzda, ýöne edil oýlan sonra o ketiti jogap bermegi başarmadı. Şoň üçin ýaly ýerine galmakly dogry harap ediler. Hormatly pähmdarlar geňeşiniň agdalary, men soraw jogap tapyryny indiki oýunçymyz bilen dowam edýärim. Biziň indiki oýunçymyz Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretöleşdirilen orta mekdebiň okuwçysy Hatice Edizowa. Hatice, siz sorawnamagy açyp bilersiňiz. Elbette Hatice, Oğuz Han'ın tarihi barada siz öwrenen bolsaňyz, Oğuz Han ol dünýäniň en şem ýerlerine ýörüşler bilen gidip ýeňişler gazanypdyr da. Şol ýurtlaryň arasynda Jürjüt diýip tanalýan bir ýurt bar. Ol häzirki döwürde haýsy ýere düşünülýär. Hatice gynansak da biziň sorawmyza jogap berip bilmedi. Şonuň üçin hem Hatice ýerine galýar. Biz sowalymyzy indiki gatnaşyjymyza, ýani Saparmat Türkmenbaşy adyna umumy bilim berýän ýöretöleşdirilen mektep internatynyň okuwçysy Nurana Hudaýberdiýewa berýär. Nurana, siz sorawyňyzy açyp bilersiňiz. İkinci soru, Uygur sözünün manisi näme ve Oğuz Han kimler şeýle atlandyrypdyr? Nurana, sizin wagtyňyz tamamlandy. Size sorawyň jogaby barmy? Siz bilýänsiňiz, Nurana, Türkmen halkynyň taryhyna uly iz galyran tire taýpalary bar da, şolaryň biri Uýgurlar. Olaryň gelip çykyşy biziň Oğuz atamyzyň döwründen gaýdýar. Oğuz Han Uýgurlar diýip kimlere at beripdir. Şular dogrusyny Oğuz namalarynda giňişçe beýan edilýär. Şolar wagtyna bir goşmaçy oý pikirleriniz barmy? Pähmdarlar geňeşi Nurana biziň beren sowalymyza jogap berip bilmedi. Nurananyň ýerine galmagyny teklip edýärdi. Dowam ederiz. Biziň indiki okuwçymyz Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretöleşdirilen orta mekdebiň okuwçysy Ýagşymrat Öwedow. Ýagşymrat, siz soraw bukçaňyzy açyp bilersiňiz. 20-nji soraw. Aýmak sözi näme aňladýar we onuň manysy? Ýagşymrat, soraw düşnükmi? Bu sowalnama men şeýle jogap bereýin. Mälim bolşýaly türkmen halkynyň diňe bir ruhy, maddi baýlyklary bolman eýsem türkmen halky çeper dili, öz diline baý milletleriň biri. Ýa-ni sowalnama aýmak sözüni soraýar. Aýmak sözüniň berýän manysy urug tire taýpa diýmek. Pähmdarlar geňeşi okuwçymyz dogry jogap berdi. Jogaby bir kabul edýär. Şoň üçin indiki adym ýatlap biler. Sag bolun. Ýagşymrat, siz indiki adym ýatlap bilersiňiz. Gördeler barakatçylygyň alamatyny getirin. Ýagşymrat, sorawa dogry jogap bereňiz bilen gutlaýarys. Ne mähruman illeşler, biz indiki okuwçymyza geçýäs. Biziň indiki okuwçymyz daşa ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýöretöleşdirilen 37-nji orta mekdebiň okuwçysy Ilşat Roziýew. İlşat, siz öz sowalnamagy açyp bilersiňiz. 42-nji soraw. Oğuz Han harby hereketlere geçmeden ozal näil syýasy diplomatik usullary ulanypdyr we munyň näil misallary bar? İlşat, sorawyňyzy düşnükmi? Aw. Size jogap barmy? Ýok. Pähmdarlar geňeşi biz bu sowaly beýlek okuwçylarymyza bereli. İçiňizden jogap berjeňiz barmy? Oğuz Han atamyz taryhymyza aýtdypsyna wara ýa-da Oğuz nama epasyny çolış etmeden öňürti ilçiler öňredýär. Soňra maslahat geçirip ödalaryna elçihanasynyň kömegi bilen çoluşy ýerine ýetirýär. Pähmdarlar geňeşi doğrudan hem Oğuz döwletine ödara dawalary diplomatik ýollar bilen çözmekde ilçilik institutunyň bolanyny suwd edýän bir näçe taryh maglumatlar bar, emma biziň okuwçymyz bular barada aýtdy, jogaby dogry bolmady. Siziň şu meseleler boýunça garaşlaryňyzy beýan edäsiňiz. Gayrat meselanyň goşmaça soraw hökmünde üstüne aldy. Sawurtyn beýle işçilik üçin birinciden, ikinciden Oğuz Han atamyz harby ýörüşler etmeden öňürti hoş niyetli arzular bilen, niyetler bilen şol ýurtlara ilçhanalar diýmelerle ilçileri ýörüte maksatdan uğradýan ekenler. Törekdäki orta günne bor beýleki gün orta döwletler hemmesine hatda Ýewropa ýurtlarynyň Hindistana degen şu ilçiler taryhyna uğurnamada görkezlen uğradylýan eken.
Şonuň üçin şu zatları aýtanyň hemem goşmaça sorawa işçilik görkezdiň üçin biz gaýrata bir höwetlendiriji bar hökmünde goşmaça ruhut berelim. Gayrat inneki adam bilersiňiz. Mirzalar gayrat üçin parahatçylyk alamatyny getirmeňiz haýyş edýär. Tabii kazanan sizin bilen tüysürükden mutluýar. Sağ olun. Lar biz akıl paýhat bäht ýaşagymyzy soraw jogap arkaly dowam edýär. Inneki sowalymyzy biz Aşgabat şäheriniň 96-njy orta mekdebiniň okuwçysy Aýna Seýidova berýär. Aýna siz öz sowalnamaňyzy açyp bilersiňiz. 14-nji sorak. Oğuzhanyň Hindistany ýörüşinde oňa gaýtyl beren we goşunyň uly ýitgi çekmegine getiren hökümdar kim? Sowal düşnükmi? Elbette Oğuz atamyz dünýäniň durly künjeklerini görüşleri geçirip elbette dünýäniň durly ýerlerine özlerini tarapdarlaryny ýanapdylar, durly halklary boyun eýdiripdirler. Şol boyun eýdirilen sebäpleriň biri hem Hindistan bolup durýar. Umman Hindistan doğrudan hem bir näçe uly böleklerden durýar. Yani belki de şo bölekler sanasaňyz şolaň içinden biri gabat gelmegi mümkin. Aýna sizin soraw jogabyňyz barmy? Bizim akıl paýhat bäht ýaşagymyzyň birinji soraw jogap tapgyry hem tamamlany. Biz tähimdalar geňeşliň mirzalary sowar sebäden alyňda bizim ýaş şaharlarymyza sowalnamalar paýlan. Biz hem özgetleşigimizi inniki sowal tapgyry bilen dowam edýäs. Ahmet, siz ikinji soragy alňa şu sorawnamany açyp bilersiňiz. 5-nji sorawnama. Oğuz Han ähli türki halklary birleşdirip öz çägini giňeltmek boýunça geçiren ýörüşleriň neçeýesinde onuň döwletiniň çägi niýle çelne giňäpdi. Oğuz Han atamyz Hytaýy, Misri, Hindistan ýer döwletlerine boýun. Tähimdalar geňeşi bizim oýunçymyz doğrudan hem soraga dogry jogap berdi. Siz näme pikir edýäňiz şu bizim oýunçymyz inneki ädimini ätip bilerim ki ýa bizim beýleki gatnaşyklarimizdan soramak zerurlygy barmyka? Gatnaşyjymyzda ýene bir gedek ýüzenelin, olaryň içinde şu sorawyň jogabyny has takip jogap bermek meýilleşdirilýän bar bolsa, onu dinläp bilersiz. Ine hormatly ýaş şaharlar gepleşigimiziň şu ýerine size hem ýüzenýäs. Soraw täzen okaýyn. Oğuz Han ähli türki halkary birleşdirip öz şäheriniň giňeltmek boýunça geçiren ýörüşleriň netijesinde onuň döwletiniň çägi niýerleçeni giňäpdir diýip sowalymyza berilen Ahmediň beren jogabyny üstüne ýetirjeňiz bar bolsa biz sizi dinlemegine taýýar. Ne bizim ýaş şaharymyz Aýna istek bildirdi. Demirgalypdan başlap günorta kadar deňeçe gitdi. Nüştaýda sorawmazy takyp basak da şu haýsy sebäpleri şu günorta diýip Demirgalyp diýip şu döwletiň giňen çäginiň bir haýsy ýerleri ölçüni alanan bir anyklap berseňiz. Hindistan, Misir, Hytaý döwletlerini hem ölçüne alýar. Ýaş şaharlarymyz başga şu sowalyň üstün ýetirjeňiz barmy? Oğuz Han atamyz Türkmen mehil başly bir näçe ýerlere ýeleýär. Eýlen ýerlerini häzirki wagtda Demirgalyk taraby, Xarezm şahlary, ýagny Özbegistan taraby, Gündowar taraby Hytaý ýerlerine, Günbatar taraby bolsa Hazar deňizine, Orta Ýer deňizine ýetýär. Günorta tarapy Nişapur, ýagny häzirki Eýran döwletinde çelli eýeläpdir. Tähimdalar geňeşi umman sorawmyza giňeldilen jogap berdi. Ýöne häzirki döwürde şu Oğuz Han atamyzyň eýlen ýerleriniň çäklerini bir beýan etmekde başardy. Şu Ahmediň jogabyny üstüni dolurdy diýip hasap edýär. Siz öz pikiriňizi aýdaýsyňyz. Misal üçin Özbegistan diýlenine häzirki Özbegistan. Ýa Oğuz Hanyň öň bar ýer, o Türkçe şo ýer eýlenen öň. Indi men sen ýa aýtdy Hytaý diýdik şeldäm. Bol Hytaý bol. Türkmenistan, Özbegistan şu Turanyň ýerlerinde, şu ýerlerde Oğuz Han döwleti guran bolsa onu ýöremelle. Gidýän ýerlerde giňelde biräk, ine bir Hindistanyň o ýerleriniň aňarlary öz pikiriňizi aýtsaňyz. Tähimdalar geňeşiniň pikiri boýunça
bir parakaçylyk ýaş şaparlarynyň üçüsini heweslendirmek maksady bilen ilkinji ädimlerini ätmäge mümkinçilik bereliň. Mürzeler parakaçylyk nişanyny getirin. Mälim bolşýaly oýnumyz hem gyzygyp başlady. Elbetde bizim ýaş şaparlarymyz öz ukuyup başlanykdan görkezýärler. Ýaş şaparlar ene şo ýalak ezerlik ellen bermezdiňizi haýyş edýär. Bir sora jogap tapgyrymyzy indiki bäsleşimiz bilen dowam edýär. Ene Akgül, siz öz sora namaňyzy açyp bilersiňiz. Pazar halysynak at keçileriniň nağşlarynyň häzirki zaman türkmen nağşlary bilen meňzeşligini tapmaly. Akgül soraňyz düşnüklimi? Pazar halynyň göýlerle baglanşykly, onuň gadymy beze aýratynlyklary baglanşykly sowalnama. Ine şu gepleşigimiziň bezelen sahnasyna dogrudan hem şu gadymy alamatyň bardygyny bellemeli. Ýani iň gadymy haly bolan pazar halysynyň bardygyny parakaçylygymyzyň ýaş şaparyna şu pazar halysynyň ýanyna barp görmegini we şol alamatlar düşündirmegini haýyş edýär. Ine Mehriban illeşler türkmen halysynyň milli muzeýine saklanýan pazar halysynyň şekiliniň dikelden görnüşi şuňky oýnumyzda bar. Ine doğrudan hem biziň bu bäsleşigimizde gatnaşýan ýaş şaparymyz şu halysynyň ýanyna geldi. Ine şu halysynyň aýratdyny wagtyna bir pikirlenmäne oýunçymyza mümkinçilik bereli. Akgül sizin wagtyňyz tamamlandy. Elbetde şu hada seretseňiz, onu häzirki gölleriň şeýlede biziň ýurdumyzda bir beze aýratynlyklar bilen nakkaşylyk sowatymyza ulanylýan şekilleriň barlygyny görüp bilýärsiňiz. Ýani şularyň aýratynlyklary dogusynda sizde şular bilen baglanşykly bir nälik maglumatlary, nälik özüňize täsirli öwrünen bir zatlaryň baglanşyklygyna gurrun beraýsyňyz. Pazar halysynyň daşyna atlaryň şekil bar. Bu atlar häzirki zaman halysyna baglanşdyrylmada, turamada hem atlar şekillendirilen. Bu halyň içinde ýaýyň şekilleri bar, peýkamyň. Bular Oğuzhan atamyzdan gelýän däp hasaplanýar. Akgül siz ýerinize geçip bilersiňiz. Şu ýaş şaparlarymyzyň arasynda Nurana doğrudan hem şu pazar halynyň ýanyna geçip şu halynyň aýratdyny wagtyna görüň berseňiz. Eýen peýkam paça diýmegi ýaý bolsa onuň ilçisi diýmegi aňlatýan özüňi belek. Eşden hakykatdan şu halyda ýerleşdirilip şonuň parakatçylygyň agly beriliň nişany hökmünde şu pazar halyna ýerleşdirilip şoň netijesinde ine biziň häzirki döwürde türkmen halylarymyzda nişanlary goýulýar. Gaýdusuzlyk, mertlik babatyna ýa-da parakatçylyk babatyna kepdere meňzedilip ýene-de halylarymyzda goýulýan görnüşleri we ýa-da ene mamalamyzda goýan araja hökmünde de daşyndan aýlanan görnüşleri biziň şu töweşe gitýän mert ýigitlerimiz aňlatýan bolmakmy? Nuran siz ýerinize geçip bilersiňiz. Ine Mehriban illeşler biziň şaparlarymyzyň arasynda şu jogabymyz üçin doldurmany islew bildirýän zekinli ýaş oýunçylarymyzdan bar. O gaýrat siz näme goşup bilýäňiz şu hal wagtynda? Pazar halymyz Oğuzhanyň döwrüne bize ýetip gelen şeýlelik bilen atyň üstündäki şekiller, ýagny eskerler ol onuň gyýpasy manysyna aýtgyşdyk, ýagny şol döwürde serkerdeleriň çözmegi manysyna ýa-da şeýle hem 6 sanak 4-4-den 24 sanak Oğuzhanyň atyklary. Ýa gaýsyna da görä ýaý bolanyna baş tutan ok bolanyna ilçileri, ýagny 24 sanak atyklary agzyber bolmaklygyny aýdyp geçýär. Ne Paýgamberler Geňeşiniň agzalary doğrudan hem bu sowalymyza biziň 3 tane oýunçymyz öz pikir garaşlary bilen paýlaşdylar. Olaryň her seniň pikir garaşlaryna da käbir täzelikler, aýratynlyklar bar, emma
şolaryň jogaplaryny bakalandyrmak sizin paýyňyza düşýär. Sonra ören sahada, hatta keşelerde de ulanyan nağışlamız vardı. Şol halıdaki şekillerin häzirki zaman bizim ulanyan hallarımızda, keşelerimizde ya da yankı tamdırlamızda şekillerinin, nağışlarının gavat gelişi vardı. İhtisi cevap vermek deruluğu vardı. Benim tabii sonra o yetmediğine. Cevabını katan verip bilmediğine başlar. Yine pehimdarlar geňeşiniň netijesi bilen hem tanış bolmaňyz, onu ýaş şaparlarymyz ruhtan düşmeler, indiki tapyrlarymyzda elbetde has takykat jogap berip, bizim bähdeşigimizde bir öňe ýatmagyňyza mümkinçilikler boljak bolany biz tüýsürekden oýnýar. Biz akıl paýgat bähdeşigimizi indiki oýunçymyz bilen dowam edýär. Gaýran şu sowalanamany açyp bilersiňiz. 30-njy sorag Oğuz Türkmeniň döwlet dolanlaryş ulgamyna durmuş syýasy bölünşik we jemgyýetçilik gatlaklary hemde olaryň wezipeleri. Gaýran sorag düşnüklimi? Gysgaça sorag bardy. Şunu burun var. Elbette ähli döwletlerdeki bolşýanlar Oğuz jemgyýetini, jemgyýetçilik gatlaklary bölmeklik bäbi ýygyder eýerlikdir. Ol adamlaryň ukyp başanyklaryna laýykly kesgitlenlikdir. Soragda ine şular dogrusynda käme maglumatlary beýan etmekligiň zerurlugy bar. Oğuz Hanyň döwründe her sanyň öz ýerine ýetiren wezipeler bolar. Ýagny jemgyýetçilikde meselem giňişlerini aýdylyp geçemizde ilçileriň öz wezipeleri, syýahatçylaryň ýa-da serkerdelerin Oğuz Hanyň öz altysan oglarynyň wezipeleri şeýlelik bilen serkerdeleriň wezipeleri ýagny Oğuz Han çalyş etmeden öňürde ilkinjilik gören ilçiler uradýar. Ýagny öz hökümdarlaryny ýagny şol döwrüň paşa Samarkanda, Xorazm şalygyna ýa-da şeýlelik bilen ýürüş etmeden öňürde ilçilerini uradýar we şonuň üstünligi bilen ýürüşiniň etmeligine karar ýetirip dowam edýär. Soragy jogabymyz ýalňyş. Bizim soragymyzyň jogaby düýünden başgalar gözüňe tutýar. Fähimdarlar geňeşi elbetde bu tapyrmyzda bizim oýunçylarymyzyň hiçsiniň hem soraglara dogry jogap bermäne sebäpli olaryň ýerlerine galmaklygynyň maksaday boljaklygyny ýasyp. Bähdeşigimizi indiki oýunçymyz bilen dowam edýär. Dogrudan hem bizim indiki oýunçymyz Hatice, siz öz soragyňyzy açyp bilersiňiz. 33-nji sorak. Oğuz döwletini dolandyrmak üçin saýlap alan harby gulluk bilen baglanyşyk ýer mülkiýetçilik ulgamy orta asr döwletleri bolan Selçuklarda, Osmanlarda we Dil Sultanlygyna nähilaplandyrylypdyr. Hatice soragyny düşündiňizmi? Oğuz atamyzdan gaýdýan döwlet dolandyrmak däpleri bizim orta asr beýleki döwletlerimizde hem peýdalanýar, emma olaryň atlandyryşy birek-birekinden tapawut bolýar. Bu soru şular dogrusynda bar, ýani orta asr döwletlerini, ene şu döwleti dolandyrmagyň görnüşleri barada bar ýa, döwlet dolandyrmagyň atlandyrylyşy barada bar ýa. Ene soramyzyň mazmuny şunda jemlenýär. Sizin wagtyňyz tamamlandy. Hatice size jogap barmy? Oğuz döwletini dolandyrmak üçin saýlap alan harbi gulluk bilen baglanyşyky ýer mülk eýeçilik ulgamy orta asr döwletleri bolan Selçuklarda, Osmanlılarda we Deli Sultanlygyna nähili atlandyrylypdyr diýil. Nesiret, siz eşitdiňiz. Ykta diýip, sipahylar diýip, onuň ýa-da şol jagir diýe, şular ýaly atlandyrylypdyr. Soraň jogap elbetde biz üçin gaty gyzyklydyr. Bähdeşimiziň indiki gatnaşyşy bilen dowam edýär. Nurana, siz öz sowalanmaňyzy açyp bilersiňiz. 20-nji sorak. Gorkut ata Oğuzlaryň haýty hökümdarynyň weziri bolupdyr. Nurana sorak düşnükmi? Nurana elbette bizim soragymyzyň jogaby ören çyşyny bolly siz üçin jogap bermeklik jogabyny tapyp bilmediňiz. Gorkut ata Oğuzlaryň haýty hökümdarynyň weziri bolupdyr diýen soragymyzyň jogaby Gaýynyň ogly Düýp Bakoýyň ogly Guzy Ýawy Hanyň neweresi Ynal Hanyň weziri bolupdyr. Bizim indiki soragymyza jogap bermek paýy Ýagşymyrada düşýär. Ýagşymyrad, siz sowagyňyzy açyp bilersiňiz. 35-nji sorak. Oğuzlarda döwleti dolandyrmaklygy
Yeňilleşdirmek maksady bilen tutýan meýdanyna we ilatyň sanyna görä döwleti näçe bölegi bölüpdirler hem onu düşündirip beriň. Ýaş saparma soraw düşünipmi? Eger uly çäge eýe bolan Oğuz döwletiniň dolanýan ugamany hasy kämilleşdirmeklik şollaryň esas aýratyny boly dordan kim Oğuzlarda döwleti dolanýarmaklygy ýeňilleşdirmek üçin syýasy dolanyş bagatynda bir aýratyn serişler ulanırlar. Sizin vaxtınız tamamlandı. Yaxşı Murad. Bu soragnama jogabym ýok. Oğuzlarda döwleti dolandyrmakly ýeňilleşdirmek maksady bilen tutýan meýdanyna we ilatynyň sanyna görä döwleti näçe bölegi bölüpdirler hemde onu düşünürip beriň diýen sorawymyzyň jogaby iki bölegi. Sağ we çep ganatlary diýilip ene şeýle jogap berilýär. Sebebi doğrudan hem ägir uly şäkde emele gelen döwleti dolandyrmaklykda ýeňden peýdalanylan ýörelgeler. Biz akyl paýgaz bäkdeşigimizi inneki parahatçylygymyzyň çaparlar bilen dowam edýäs. Ilşat siz soraňyzy açyp bilersiňiz. 49-njy soraw. Padar Karlynyň göli näçe burçly we gölüň içindäki şekilleriň manysyny açmagy diýenşin. Ene Ilşat şu oýnumyzyň meýdançasyna şol sizin soraňyza baglanşykly Padar Karlynyň özü bar da soraw jogaňyz bar bolsa onu biz halymyzyň ýanyna barp görelim. Türkmen halysynyň Milli Muzeýine saklanýan dikel bilen görnüşi ol doğrudan hem iň gadymy hallaryň biri hasaplanýar. Ene Ilşat halynyň göl aýratynlyklary barada bir aýdyp berseňiz. Sowalyň jogaby ilki bilene Padar Karlynyň gölleri 4 burç şekilde bolup olaryň içindäki ýaýlar, hökümdarlar bardy. Aýt geçirilýär. Gölleriň sany, ýagny 24 sany sebäpli Oğuz hanyň öz aktyklaryna bagyşlap 24 sany. Elbetde Ilşat doğrudan hem şu Padar Karlynyň bir nagyşlary şekiline seredemizde doğrudan hem sizin bellek geçen gölleriniz ol Padar Karlynyna aýdyn beýan tapdyrýany. Şu halyda ýerleşdirilen gölleriň aýratynlyklary barada beýleki oýnumyza gatnaşyjy ýaş şaparlarymyzyň hem pikir garaýşlar bar bolsa biz onu dinlemäne taýýar. Ne Padar Karlynyň gölleri baradaky aýratynlyklary biziň ýaş şaparymyz Nurana aýtmagy isleýär bolýar. Oğuzhan atamyzyň 24 agtygyny bir ýerde jewitleşdirilip, ok bilen ýaý görnüşini özüniň 24 agtygyny ýa-da görkezipdir de hakykatdan şol 24 agtygyň birleşen ýerine, ýani Agzybirliň ba ýerine jewitlik, jewitliň ba ýerine de hökmen Oğuz tireler, taýpalar birleşen ýerine hökmen hiç bir düşman bizi ziýan ýetirip bilmedi ýa-da ähli kynçylykdan alyp çykan manysynda düşünýän ýa-da şol burgut şekilleriniň giridilmegi eýem gaýdugsyzlygyň, mertligiň görnüşine getýär. Bu halyda gelýän atlaryň bir-biriniň ýygynden, ýagny atmyň üstündäki eskerleriň bir-biriniň ýygynden zynjir görnüşine baglanmagy hem eýem aýralyk däli bir ýoldan gitgenlikleri hem şol agzybirlikden, jewitlikden alamat. Ýaş şaparlar men siziň ähliňizi öz ýerleriňizi eýlemekleňizi haýyş edýän mehriban ýyllaşlar biziň sorawymyzyň jogaplary bilen hökümdarlar geňeşiniň agdalary hem tanışdyrylýar. Doğrudan hem bäkdeşige gatnaşýan iki sanat ýaş şaparymyzyň jogaplaryna hem käbir sorawyň mazmuny açyp görkezýän maglumatlar jemlenýär. Siziň pikiriňizi dinläýsek olaryň indiki ädimlerini ätmäne mümkinçilikleri barmy? Şu bilgileri özellikle 24 gölün varlığı, göllerdeki maniler. Sonra o göllerin bizim görmede Padar Gölü'nden başlayıp Selçuk Gölü'ne, belki Ahaltepe Göllerine kaytarılmaktadır ki kardeşliğimden takip ayetler bilir. Şunun için bir kırmızı bu ötendirici bir adım ötüşmek güçlülerde görmedir. Akyl paýhat bäkdeşigine gatnaşyjy bilen bäkdeşeme siz man bir ädim öňe ädip bilerseň görzeler parahatçylyň alamatyny biziň ýaş şaparlarymyza getirip berin. Şu ýerde görkezilýän Padar Gölüne ulanylan käbir nagyşlar bar. Ol Selçuklarda da Ahaltepe Gölüne de hem gawat gelýärde. Demek şu zatlaryň ähli biziň taryhymyzyň has gadymdan alyp gaýdýanyň sebebi dünýäde iň gadym haly hasaplanýan Padar halyda görkezilen beýanat bilen
gölleriň soňky ýyllarda, orta asarlarda dören Seljuk döwletiniň şeýle-de bizim döwletimizde iri taýpa birleşmelerini ahaldaki göllüne hem gabat gelýändigini şu suratdan ähliskem hem görkezýär. Ne parahatçylygyň ýaş şaparlary biz akyl paýhat käteşigimiň soraw jogap tapgyrmy hem dowam edýär. Akyl paýhat bähteşigimiň indiki sorawyna jogap bermek nowaty ayna söz düşýär, ayna siz sorawyňyzy açyp bilersiňiz. 44-nji soraw. Aral Hoca kim we onuň bitiren hyzmaty nämedir? Ayna sorawyny düşdükmi? Elbetde Aral Hoca, Erkil Hoca ol oğuznamalarda, Türkiýe edebiyatlarında giňden peýdalanýar. Gurrun bärde şonuň kimligi barada bilýärde. Aral Hoca Oğuz Hanyň weziri bolupdyr. Ve onuň bitiren işleri Oğuz Han atamyz aýyrlanýan soň alty oğluny hem bir ýere üýşep jemläp ýurdup, agdygy saklamak üçin maksat geçirdiler. Ayna siz soňarmyza dogry jogap berdiňiz. Kanagatlanarlyk kabul edýär. Mürzeler parahatçylygymyzyň alamatyny getirin. Berekeler, soramyza dogry jogap berip, indiki ädimiz ätleňizi başardyňyz. Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe saýlandyňyz. Biz sizi şu üstünüň bilen gutlaýar. Ine 3-nji tapgyrymyza başlaýarys. Ahmet, soraglaryňyzy açyp bilersiňiz. 15-nji soraw Abulgazi Hanyň sejeliği teräkime kitabyny halaç sözüniň gelip çykyp barydyny näme belliýär. Ahmet, sorawymyz düşünükmi? Halaç diýen söz manisini, Onu Ahmet size doğru cevap yok. Bizim belki çaparlamada, yaş çaparlamada şu soruğa cevap var mı ka? Elbette Oğuz atamızın oğuznamalarda hem beýanylýar. Şu Türkmen tayfasyna at vermekle bağlanşykly dürli rivayetler var. Halaç sözüniň gelip çykyşy şoň bilen bağlanşykly yaş çaparlar içinde şu sorağa cevap verecekleriniz var mı? Bizim yaş şaparlarımızın biri ine Hatice bu sorağa cevap vermeye isteýärler. Gelin Hatice'nin fikrini dinleyelim. Xitoydagi yaşanan adamlar köp wagtlar ağaç harlanyň üçin ya galaç ya da harmyz ağaç diýen ýa. Hatice'nin jogabyny dogry diýip kabul edip bilersizmi? Hatice, siz bir adam öňe süýşip bilersiňiz. Biz akyl paýhat ýarşymyzy soraw jogap arkaly dowam edýäs. Ine bizim ýaş çaparymyz Akgül, siz sorawyňyzy açyp bilersiňiz. 36-njy soraw. Oğuzlarda ulanýan döwlet dolanýyş ulgamy we döwleti onuň meýdanyny we ilatynyň sanyny bölmek görülmesi Hun döwletini hem peýdalandyrar. Hatay taryhçysy Seymasyan Hun döwletiniň wezipeler hakynda berilýän maglumatlary onuň şeýledigine sübut edýär. Mazmuny nämeden ibaret? Ine Akgül doğrudan hem ören yerlikli soralan bir sebebi bähdeşigimiziň ikinji soraw jogap tapgyrna hem bizim ýaş şaparlarymyzyň birini Oğuz döwletlerini, döwleti dolandyrmaklyk wagtyny käwr artykmaşyklardan, käwr ýeňilliklerden peýdalanmak üçin onuň iki bölege bölünýäni biz aýdyp geçipdik-de. Şu ýöregeler siziň sorawňyzdaky beýan edilen maglumatlara görä Hun döwletine ulanýardyr. Indi şu sorawda diýiljek bolýan zat barady. Ýani şol Hun döwletiniň wezipeleri mesela şonuň iki bölünýän suwd edýän käwr maglumatlar bar diýip aýdylýar-da. Bu soraw mazmun şondan ibarat. Ol haýsy böleklerden ibarat bolýar. Doğrudan şu Hunlarda döwletiň iki bölünýäni görkezýän alamat. Tawgeçip, yani hükümetler bugün varmarında doğru cevap verdi. Şoň üçin kanagatlanarly diýip kabul edýär we mümkinçilik göredilim. Rädimine düşmeli. Sağ olun Häkimdarlar Geňeşi, parahatçylygyň alamatyny getirin. Hormatly Häkimdarlar Geňeşi, biz gepleşigimizi indiki ýaş şaparymyz bilen dowam edýär. Ne bizim indiki sowalymyza jogap bermek nowaty gaýrat size ýetdi. Siz sowalyňyzy açyp bilersiňiz. 43-nji soraw. Oğuz Han
Samarkandda kimi han belläpdir we näme üçin? Şunun bilen baglykda dana we durmuş tejribesi bolan gojalar barada nähil rowayat bar. Soramı düşünüklümi? Qytgaça soru barda maglumat. Elbette şu oğuznamalar okap gören bolsaňyz, şol ýerde dürri bizim bir halkymyzyň taryhyny evedilip galan şahsiýetler barada gurrun edilýärde. Misal üçin aýdaly Gorkut Ata barada gurrun edilýär. Edil şo ýaly şahsiýetler Oğuzhan eýamynyň dürri döwürlerini hem ýaşap geçipdirler. Gurrun aýda şahsiýet barada bar ýa. Ne soramyzyň gysgaça tesbiri şulardan ibarat. Oğuzhan atamız şol döwürde, ýagny Demirgazyga tarap Özbekistana tarap şol döwürde Samarkand diýip atdyrlar. Ahmet derede ýagny Uzboy dereýatyny kesip geçmegine kömek edenler Gorkut Atany wezir edip beller. Bu täkimdalar geňeşine ýüzlenýär. Gynansak da gaýrat bizim soramyza dogry jogap bermegi başarmady. Ine biz inniki bätleşimiz Hatice de soramyza okap bilersiňiz. Qıpçaqlaryň ýurdu Çingizitlerin gelmegine çenin döwürde oğuzlar tarawandan dolandyryldy. Emma Çingiz Hanyň bu ýurdu basyp almagy bilen onuň newereleriniň haýsynyň merkez we döwletiniň çägi boldy. Sizin sorağa jogapmy doğrudan hem Qıpçaq ýurdy Çingizitlerin Juçy urunyň ulugynyň merkezi şäherine öwrüldi. Bilen ýaş şaparnyň soragyna dogry jogap berdi. Parahatçylygyň alamatyny getirin. Gepleşmede inneki ýaş şaparymyzyň urana gereksizden siz sowaňyzy açyp bilersiňiz. 45-nji soraw dünýädäki iň gadim haly haýsy? Dünýädäki iň gadim haly padrak hal. Urana siz soramyza dogry jogap berdiňiz. Iň gadim haly bolsa ony haýsy asar bilen baglaşdyr, haýsy döwür bilen baglaşdyr. Şular wagtynda Oğuz döwür bilen baglaşdyr. Beside parahatçylygyň şanyny gowşurýar. Parahatçylygyň şanyny getirin. Urana siz Oğuz Hanyň ýaýyna tarap ýene bir ädim ätip bilersiňiz. Biz bätleşigimizi inniki ýaş şaparymyz bilen dowam edýäs. Ýaxşy Murat, siz soraňyzy açyp bilersiňiz. 53-nji soraw. Türkmen halkynyň taryhyny öwrenmekde orta asyrlaryň taryhçylarynyň eserleri çeşmeler bolup durýar. Şeýle taryhçylaryň biri hem 16-njy asyrda Nusaýda ýaşap geçipdir. Ol taryhçy kim bolupdyr we onuň dünýä belli eserleri barada aýtyp beriň. Soraňyz düşnüklümi? Ýaxşy Murat, gynansak da siz bizim sowalyma jogap berip bilmediňiz. Ýaş şaparanyň içinde şu sorağa jogap bermäni istegilýän okuwçymyz bar. Salar baba gulaly ogly ýa-da ol esasanym oguznamasyna türkmeniň netil daraty diýen özüniň eserlerini oguzlar barada giňişden aýtyp gitdi. Şoňam nusgalary Türkmenistan döwletimizde de saklanyp galýar. Beýleki oguznamalarynyň beýleki nuskalan biri Parijde, biri Kazanda saklanylýar. Dogry bellep geçdiňiz. Ol Salar baba gulaly ogly. Jamuat tarih eseri barada gurrun gidýär. Siz parahatçylygyň şanlaryna eý bolup bilersiňiz. Parahatçylygyň şanlaryny getirin. Ine täkimdalar geňeşi elbetde bizim okuwçymyz dogry jogap berdi. Şonuň üçin hem çöp kesip dogry jogap bolan okşaýardy. Biz şunu inneki ädimini ätmäne, yktyýar bermäne makul bildik. Siz inneki ädimini ätip bilersiňiz. Hormatly ýerleşer, akıl paýhas bätleşigimizi dowam edýär. Bizim inneki bätleşimiz ilşat, siz soraňyzy açyp bilersiňiz. 4-nji soraw. Oğuzlarda kanyk sözüniň manysy. Soraw düşnüklümi? Wagtyňyz başlandy. İnşaat wagtyny tamamlandy. Size jogap barmy? Oğuzlarda kanyk sözi kanly arabaçylardan gelip çykýar. Beýle diýmem öz bolsa, şo kanly arabaçylar diýen döwletde, ýagny imperiýada şolaryň arabalaryna
tekerlerinin jigillary sebäpli çykýan sesde kan seslerinin çykmagyny şo kanga arabaçylar diýip atlanýar. Bizim yaş çaparmyz İlşat soragy çürt gözük dogry jogap berdi. Parakatçylyk alamatlaryny getirin. İlşat bir adam öňe atyp bilersiňiz, biz sizi ählimiz gutlaýar. Aýna siz soragyňyzy açyp bilersiňiz. 7-nji soraq Oguzhana at goýulmagy bilen bagly ýagdaý düşündirim diýer. Oguzhana at takylmak üçin öýçlerine meniň adym Oguzdur diýip Oguzhanyň özi takkar adyny. Çürt gözük dogry jogap fähimdalar geňeşi men aýnanyň bir adam öňe ähliňi maksadaly hasaplaýar. Parakatçylyk nişanlaryny getirin. Illeşer akıl baykat beyat eşeğimizin 3-nji soragy jogap tapmadyk tamamladyk. Häzir 4-nji soragy jogap tapmadyk başlaýar. Birzeler soragy sebäbini getirip bilersiňiz. Akıl baykat beyat eşeğimizin 4-nji sowal tapgyry başlanýar. Sowal tapgyry jogap bermeklik üçin bizim yaş çaparlamazdan okuyup başlanıklardan daşary olaryň uğur tapıcılığı hem zerur bolup durýar. Doğrudan hem diplomat özüniň mahsusiýetlerini bir edinmek bilen uğur tapıcılığı her bir ýagdaýda ulanmaklygy başarmalylar. Biz akıl paýgaz beýat eşigimiziň nowatdaky sowal tapgyryna başlamak üçin Ahmet siz soragyňyzy açyp bilersiňiz. 6-njy sorak. Gapşak sözüniň manysy we oglarynyň onuň ulanylyp başlamagy näme bilen baglanyşykly? Gapçak diýen söz boş ağaç diýip atlandyrýarlar. İçi köp boş ağaç diýip atlandyrýar. Umuman soramyza dogry jogap berdiňiz, parakatçylyk nişanlaryny getirin. Yaş çaparmyz dogry jogap berdi, şonuň üçin hem bir adam öňe ätmäne hukuk gazany, sizi gazany üstünlüğinden tüýsürekden mutlaýar. Biz akıl paýgaz bäýat eşigimizi soragy jogap arkaly dowam edýär. Bizim inneki bäýat eşigimiziň gatnaşajysy Akgül size geçýär. Soragyňyzy açyp bilersiňiz. Awulgazy hanyň Şejereyi teräkkimi kitabynda oğullaryň nebereleriniň arasynda diplomat däpleriniň bolmagyny söwd edýän bir näçe misallar bar. Gaý we oşar taýpalarynyň arasynda dürli dartgynlyklaryň diplomatiýanyň üstü bilen çözülendigini bilmek bolar. Şol däplerde nämeler değişli? Akgül soragymyz düşünüklümi? Sorag barada maglumat beräň. Elbetde doğrudan hem taypa gatnaşyklaryna ulanylan käbir ýörgünli diplomatiýanyň gurallary bar. Ol ilkinji nowatda emele gelen ýagdaýlary gadalaşdyrmak bilen baglanyşykly şol gatnaşyklaryň görnüşleri de başgaça aýdamyzda diplomatiýada ulanylýan häzirki döwürde iň bir netije serişleriň biri bolup durýar da. Şolar olar köp wezipeler öz içine alýar. Sizin soragyňyzyň jogaby diňe bir anyk ketgitli gatnaşyklar däl, o gatnaşyklar görnüşi has hem köp bolup durýar da. Siz näçe şo gatnaşyklar barada köp maglumat berip bilseňiz, sizin jogabyňyz hasda baýlaşardy. Akgül soragy jogabyňyz barmy? Mehriban illeşde bir gepleşigimizi inneki sowala jogap bermek üçin ýene de gaýrat siziň bilen dowam edýär. Siz sowalyňyzy açyp bilersiňiz. 50-nji sorak. Tekil burçlulukdaky tekil gudrat atly halynyň awtarkym. Gaýrat soragyňyz düşnükmi? Tekil burçlukdaky tekil gudrat. İşin özü bilen hem taşdyňyz, halaçylyk sunuwatynyň özü bilen hem taşdyňyz. Şonu doğrudan hem Türkmen Bedewiniň milli bayramyna giňden peýdalanylýar şol haly. Şol bayramçylygymyzyň alamaty ökünde hem ulanylýar da. Demek şol halynyň awtary. Gynansak da gaýrat sizin jogabyňyz ýalňyş, akıl paýgaz bäýat eşigimizi dowam edýär. Hatice akıl paýgaz bäýat eşigimizi sizin bilen dowam edýär. Siz soragyňyzy açyp bilersiňiz. Onuncu soru. Oğuzhanyň we Gülhanyň weziri Irgal Hoca haýsy taýpadan bolupdyr? Hatice soragyňyz düşünüklümi? No.
Hatice size berilen wagt tamamlandy. Sizin jogabyňyz barmy? Yok. Gynansak da Hatice siz bizim soğanımıza cevap verip bilmediniz. Hormatly illeşler, akıl paygat bähteşigimizi indiki ýaş safarymyz bilen dowam edýär. Nurana siz soraňyzy açyp bilersiňiz. 33-nji sorak oguzlar köp pudakly hojalygy ýöredipdirler. Ýagny olar näme bilen meşhurlanypdyrlar? Nurana soraňyz düşnükmi? Demek bärde köp pudakly hojalyk boljak bolsa, onda demek oguzlarda türlü kärlerin, türlü hünärlerin eýeleri bolupdyr da. Gurrun şu ýerde köp uğurly hojalyk barada gidýär. Şolaryň haýsy uğurlar barada aýdyp bileňiz? Mallarçylyk, Ekarançylyk, diýodarçylyk. Behimdalar geňeşiniň agdalary Nurana biziň soragyňyza bölekleýin dogry jogap berdi, emma soragyňyzyň manysyny ýetirmekle başardy. Siziň pikiriňizçe Nurana ýene bir adam bilermika? Edip biler. Siz Oğuz Xanyň altyn ýaýyna tarap bir adam bilersiňiz. Ýaşyrak soragyňyzy açyp bilersiňiz. Ýigirmäşinji sorak. Ogullarda tagty miras geçirmek babatyna ulanylýan ýörelgeler we olar boýunça käbir misallar. Ýaşyrak soragyňyz düşnükmi? Düşnükli. Oğuz Xan öz döwrüne dolandyran soň onuň tagtynyň ýyzynyň Gunuhan geçer, Gunuhanyň nebereleri gutaran soň Aýhan geçer, Aýhanyň nebereleri. Soňra Ýyldız Han geçer, Ýyldyzyň nebereleri geçer. Bu diýmeklik tagty miras geçirmek babatyna ulanylýan ýöregleri başda ogullarynyň nebereleri gutarýança. Başgaça aýdamyzda biz häzirki zaman monarxiýa döwletlerine ulanylýan tejribelerimiz bar. Şolar aýty görnüşinde tagty berek geçirýärler. Atadan ogula. Ýene bir görnüşi barmy ogullarda ulanýan tejribe? Ýa garyndaşlyga. Man soraňyz doly we gutarnykly däl. Şonuň üçin hem biz ýene de fähimdarlar geňeşine ýüzenýär. Fähimdarlar geňeşi bu soragyň jogaby bilen kanagatlanýarmy ýa? Ýaş Murat başda soragyň jogabyny alyp gidişiň dogry boldy. Yani bir sana koşması alıp barjymy sonra takipleştirmek için sonra verdi. Yani atadan oğula diyen söz aytmak gerek boldy. Ýöne atletinde jogabyny dogry kabul edipdir. Ýaşy Murat, siz fähimdarlar geňeşiniň çözügi boýunça indiki adamyz adyp bilersiňiz. Görseler Ýaşy Murada parakatçylyň alamatyny getiriň. Biz akıl paygat bähteşigimiziň indiki soragylara jogap bermek gezegini ilşada geçirýär. İlşady soragyňyzy açyp bilersiňiz. Birinji sorak Abulgazyp Xanyň Şejer-i Terakime kitabyna Oğuz Xan Türkmeniň gelip çykyşy we onuň arkalary barada maglumatlar beýan edilipdir. Şolary sanap berin. Ýagny Oğuz Xan Türkmeniň taqaty Garahan bolup dolandyrýan döwleti köp hudaýlyga onapdyr. Fähimdarlar geňeşiniň agdalary ilşat bizim soragyňyza dogry jogap bermek başarmady. Bähteşigimiziň 4-nji sowal tapmadan soňky ýaş çaparymyz aýna bilen dowam edýär. Aýna siz soragyňyzy açyp bilersiňiz. 8-nji sorak. Oğuz Xan tarapyndan öz ogullugy gypçaga berilen ýerler we ol ýerde ýaşaýan milletler. Soragyňyz düşnüklimi? Sizin jogabyňyz? Aýna gynansak da siz soraga dogry jogap bermek başarmadyňyz. Biziň 4-nji sowal tapgyrymyzy hem tamamlaýar. Elbetde şu sowal tapgyryň başyna tapawutlanan biziň bir näçe oýunçularymyz, ýaş şaparlarymyz bar. Olaryň arasynda iň köp soraga jogap berip öňe saýlanmak başaran Nurana Hudaýberdi we bar. Şeýlede Öwedif Ýaşy Murat bar. Öwedif Ýaşy Murat özüne berilen sowallaryň üçüsine dogry jogap berip
öňe saýlanyň başarypdyr. Biziň akıl paýgaz bäsleşigimizi öňe saýlanyň başaran ýaş zekin okuwçylarymyzyň biri Aýna Seýdiwa. Akıl paýgaz bäsleşigimiziň gatnaşyjylary şu bellenen 3 okuwçymyzdan galanlaryňyzyň öz başlangyç ýerleriňize barmaňyzy haýyş edýär. Biz akıl paýgaz bäsleşigimiziň jemleýiji tapgyryna başlaýarys. Bu bäsleşigimiziň jemleýiji tapgyryna beýleki tapgyrlarda soraglarymyza üstünlikli jogap berip öňe saýlanan okuwçylarymyz gatnaşýar. Şu sowal tapgyryň esasy aýratynlygy bu sowal tapgyryna diňe tapawatlanan okuwçylarymyza, ýaş şaparlarymyza soraglar berilýär. Soraglaryň esasyna jemleýiji tapgyrymyza gatnaşjak 2 sanak ýaş şaparymyz kesgitlener. Akıl paýgaz bäsleşigimiziň jemleýiji tapgyryny beýleki ýaş şaparlarymyzdan az öňe saýlanmagy başaran tapawatlanan Nurana Hudaýberdiýewa bilen başlaýarys. Nurana siz soragyňyzy açyp bilersiňiz. 18-nji sorag Oğuz Xanyň tagty miras goýmak bilen baglanşykly wesiýetleri. Soragyňyz düşnüklimi? Sizin jogabyňyz? Oğuz Xan atam hemişe Türkmen halkyny jewizleşdirip agdy birlikde taklama başaran tagtyna miras goýjak wagtlar hem diňe jewizdigi özüniň hatda öz ogullarynyň hemmesini daşda öreňine toprap ýertiniň bir okun alyp edil sizem şu oklar ýaly jewiz bolup al toglumyz al tiýerde hemişe jewiz bolup Türkmen halkyny gorap saklamagy ogullaryna da wesiýet edip gitýär, Türkmen halkymda da wesiýet edip gitýär. Edil şonuň ýaly hem Erkil Hoja da wezirem edil şoň wesiýetlerini ýerine ýetirip Oğuz Xan atamyz ýogalanan soňam Türkmen halkymyzy Oğuzlarymyzyň hemmesini agdy birlikde jewiz saklamagy başarýar. Ini Nurana doğrudan hem sizin jogabyňyz bilen biz ýalaşýar, emma şu jogabyň has dol bolmak üçin käbir maglumatlary getirmek maksada laýyk bolup durýar-da. Oğuz Xanyň döwletiniň äger uly döwletini taht miras geçirmek bawatyna wesiýetleri bawatyna aýdamyzda onu şutaýda Oğuz Xanyň Özünden soň iň uly ogly Gülhany geçirmek wesiýet edip gitýär-de. Demek, Oğuz kowmuna 2 bölünen bozok we üçe kowmlarynyň haýtysy tagty miras almaly, haýtysy olara nökörçilik etmeli, gulluk etmeli. Şular bawatyna näme diýip bellenilýär oguznamalarda? Tagty uçaklary, bozoklary nökörçilik etmeli, tagtyň dowamatyny olsa bozoklary ýöretip gitmeli. Tähimdarlar Geňeşiniň agzalary akıl paýgaz bäsleşigimize gatnaşýan Nurana çöt kösük dogry jogap berdi. Oğuz Xanyň altyn ýaýyna tarap gadam asmana hukuk gadanly. Sizin gadany üstünlüğiniz bilen tüýsürekden utlaýas. Nurana gyýdama soraglarymyzyň ählisine dürüst jogap berdi. Soňky soragyna da çöt kösük dogry jogap berip bäsleşigimiziň ýeňijisi bolmagy hem başardy. Bäsleşigimiziň ýeňijisi bellikem bolsa, oýnumyzyň şerçi boýunça indi kitapgyra 2 sany çapar geçmeýän hukuk kazanmaly. Şol sebäpli hem biz bäsleşigimiziň jemleýiji 5-nji tapgyryny dowam edýär. Hormatly akıl paýgaz bäsleşigine gatnaşyjylar, siziň bijaňyza 30-njy sorag düşdi. Oğuz Xan türkmen taryhçylaryň işlerine duş gelýär. Oğuz Xan barada bir näçe jahankeşler, alymlar, syýahatçylar bellep ýazyp geçýärler. Şol bellep ýazyp geçilen zatlary üýşürip jemläp İran bir syýahatçysy, taryhçysy Oğuznama adly kitap neşir edýär. 1990-njy ýylda Mäti Kösaýew tarapyndan türkmen diline terjime edilýär. Doğrudan hem türkmen edebiýatyna uly ýyzgalydan käbir şahsiýetler hem oğuznamalaryň dikeldirilmekligine şeýle de öz taryhy eserlerini olar bawatyna maglumatlar hem belläp geçipdirler. Orta asr alymlary şolaryň haýsylary barada aýdyp bilersiňiz. Şolaryň haýsylaryny bilýär. Meşhur tanymal taryhçylaryň biri Abdulgazi Bahadurxan hem öz Şecereli Terakimi adly kitabyny hem Oğuz Xan barada belläp ýazyp geçýär. Oğuz Xan barada, Oğuz türkmenleri barada belläp geçýär. Doğrudan hem ýaşymyrak biziň soragymyzyň belli bir bölügine dogry jogap bermekle başardy. Tähimdarlar Geňeşine ýüzlenýär. Tähimdarlar Geňeşi bu tapgyrmyzyň ýeňijisini ketkitlap bermegini sizden haýyş edýär. Bäsleşige gatnaşýan ýaşymyradyň bu soňky soragyň 2 sany ortadyr
tarihçilerin, adlı adamların ağzına adap geçenliği için benim kırmızı cevap yeterli diye kabul ediyorum. Yaxşı Murat, siz bir adım öňe süýşüp bilersiňiz. Parakatçylyň ýaş şaparlar akıl paýkas bäteşigimiziň ilkinji tapyry hem tamamlanyp barýar. Akıl paýkas bäteşigimiziň ilkinji tapyrynyň ýeňjisi bolan Aşgabat şäheriniň Zafarmat Türkmenaş adynaky umum bilim berýän ýürütülüşdirilen mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy Nurana Hudaýberdiýewa şeýle hem bäteşigimiziň ýene bir ýeňjisi Aşgabat şäheriniň bir derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýürütülüşdirilen orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Ýagşy Murat Öwezow. Bäteşigimiziň ýeňjilerini parakatçylygyň alamaty bolan Oğuzhanyň altyn ýaýyny we parakatçylygyň ilçesi bolan peýkamyny galdyrmak däbi ýerine ýetirilýär. Akıl paýkas bäteşigimiziň himayatkary Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetiniň gymmat bahaly sowgatlaryna munasip bolýar. Bäteşigimiziň beýlek gatnaşyjylaryna Rowşan Ayakkaplar hususy kärhanasynyň ýokary hili ayakkap ölümleri gowşurulýar. Şeýlekem bäteşigimiziň ähli gatnaşyjylaryna Mahtumul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň gymmat bahaly sowgatlary gowşurulýar. Hormatly adamlar, biz şu gün Türkmenistan'ın Başarı İşleri Ministerliği'nin Halkara Gatnaşyklary institutumuzun muallimlerinin naşmagyna parakatçylygyň ýaş şaparlary akıl paýkas diýileniň birinji tapyryny geçirdik. Emin agdalary hökmüne birinji tapyrymyzda akly gatnaşyjylarymyza özümizden käbir ündülerimizi ýetirmekçi. Çağalar hakikaten hem Aşgabat şäheriniň mektebi okuwçylary berekeler diýip aýdasymyz gelýär. Elbetde her bir ýarşda da hemekçi ýeňji bolup bilmeýär. Lekin şu ýarşymyzda da iki adam iki tapyrlara gatnaşma hukuk kazandy. Ýöne akly gatnaşyjylara okuwlaryny, öwrenmeklerini, dowam etdirmeklerini we iki ýarşlarymyzda iki tapyrlarda beýleki ýarşlara gatnaşyp şuları yukarı derecede yetmekleri için aklat etmeklerini arzu ediyor. Yenincilerimiz olsa indiki yesilecek tapırlarda işten yetişmekler neticesinde indiki tapırlarda da neticeli çıkış etmeklerini arzu ediyor. Şu kıyadede olsa biz emin araların adından şu tapıra katlaşan mektep okuşlarımızı yadigarlık şahadatnameyle belirlemeyi makul bildik. Şunun için bize müdürlerimiz gelip kömek ettiler. Gayrat Begaliyev.
İkinci İlşat Rodiyev. Üçüncü gatnaşymy Akgül Bazarova. İnniki gatnaşymy Ayna Seyidova. İnniki gatnaşymy Ahmet Atayev. Ve Hatice Edilova. İnstitüdümüzün ýadyarlyk şagirdlerinden söýlerim ýarlar. Şu günkü Akıl Paykas Seýnanyň ýeňijileri katapdanan, ýeňiji bolmagy başaran iki öwrenjimiz, iki tane mektep okuşymyz Nurana Hudaýberdiýewa, şöyle hem Ýaşymrat Öwelov bolsa, berýte hormatlar bilen söýlerim ýarlar. Hormatly adamlar, biz şunun bilen şu günkü Seýnaw toparmadyň işini jemleýäris we bursatdan peýdalanyp Akıl Paykas Seýnawnyň dowam edýändigini we inniki vilayatlarymyzdan gatnaşyp ýaşlarymyň mektep okuwçylarynyň türkmeniň taryhyny, onuň edep ekranlaryny we beýleki Seýnawlarda goýuljak sorawlara gaty taýynlykly, ymykly taýynlykly gelmeklerini arzu edýär. Bu wagtda ýaşlarymyň, enatalarynyň, mektep muallimläriniň bir yaş yetkinjeklerimize, yaş çaparman diplomatlarımıza, gelecek diplomatlarımıza mümkün bolýuça yakynlyk kömek bermeklerini ýatlatmak bilen beş günkü tapyrymyzy geçirip tutarýar. Bize şeýle ýaşlaryň arasynda taryhymyzy ve geçmişimizi öwrenmäge döredýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Toy günü. 7 günle toy tutum. Şeýle bir toy tutum. Entek görülmedik ägir toy boldum. Oy bu toyun dabarasy şowhuny döwürlerden ötün eýýanlar açdym. O wagty asyrlara ýaraşdy. Barıp hapilden gaýdan gowumlarymyzyň beýik toy gününe toy gatanç boldum. Ine şunun bilen parakatçylygyň ýaş çaparlar Akıl Paykas bäýteşiginiň birinji tapyryny hem geçirip tutarýar. Bäýteşige gatnaşan ähli okuwçylarymyza, emin agdarlarymyza, ony guramana kömek eden himayatgarlarymyza tüýsürekden sag bolsunlarmyzy aýdýar. Bu Akıl Paykas bäýteşigimizi guramana ýardam eden himayatgarlarymyza Aşgabat şäher baş bölüm müdürlüğüne tüýsürekden sag bolsunlarmyzy aýdýar. Bize şoýak mümkinçilikleri döredip berýän ýurdumyzyň awray mertebesini barha belentikleri alyp barýan il rahmetli ýurt ähmet tutýançylarynyň rowaşlyklary we semeni hormatly prezidentimiziň janynyň sag başynyň dik bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Parakatçylygyň ýaş çaparlar Akıl Paykas bäýteşigini alyp baran Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyk institutynyň muallimi Muhammed Jumaguliyev bäýteşigimizi geçirip oturýar. Bäýteşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýança hoş, sag bolun.